Yarastundan. Havamızdan gelin näme almaly? Nämeler bu? Bizde kofelok üstlenip görnüşi, mahita, limonat, milkshake kemme zat var. Milkshake näme? Kokteylle otursana. Cappuccino içesi kimden? Bolly isleseňiz alky döwüm içip bilýäňiz, içinde de oturup içip bilýäňiz. Otur yaz. Bolly bar beriň onu içile. Yor. Evidim. Yadıma düşen biz okuwçy wagtyk okuwum ýana şunýa kofe alyp meň ýerimden gaýt ýadyň tapakdan soň. Ken ylgaýadyň elimde nomur malja goýup ýadyňdamşal. Oğlum. Men ýalňyşyny bundan hiç jemgyýatdan çykaram baba. Ha, gel komşu gel gir. Ha korkma komşu. Ay geldim komşu. 10 yıllap komşu olup yaşap dört. Göbünümü değmeyecek kup sıdadım olayım ara. Bolmaday. Prestij, ödüňe giçeleň işten. Gel kugurumuz karýanyny hem göp. Ýaňyr ýatsyga goýýan bolýan kirpiçdiňden ýaly. Beýtme de komşu. Bol. Şunmuş. Bol. Ne gaýtylama komşu. Şunyaňmy? Aysamayız aşığımı, benim gönlüm kaldı seninle. Soğutun su. Komşu var aşağıda. Yüzün çok haydi gitti ama. Boş ver. Yatıver komşu yatıver. Yat başla komşu. Soğun kovuza ayıl, öğün görkü ayal. Diyeceğim ya kimlerlik aray. Ha gel komşu. Komşu, ikinci tayına çaldın ya. Näme o gaýlanjyran? Keypin ýokla jür. Salamu aleyküm ha. Keyip nereden olsun ayağım? Öyle küle sevuştum. Burayla abim gürleşmeler ettik. Begen näha burayla burlaşmalar eden oldum. Şuun en son gününe aho. Şoňa gıynan ya. Ine şu gazony görýärmi? Şun garalar duruşuna naşly perilla bolmaly. Belledinmi? Sana diýen ne uklap dursun belli. Awa tutuş perilla. Ine şu balkony görýärmi? Şoň garalarym duruşuna perilla bolmaly. Ine bu aşagam şeýle duruşuna naşlyja perilla etmeli. Belleýärmi? Belle näme bolýar sana şu gün? Duruşuna perilla bolmaly. Gel bak. Näme bolýar sana şu maskara boldun noy? Belle, ine şu taýy hiç kimde ýok üýt goşup barata bolmaly. O taýam kalitkasy bolmaly. Ufak bolotçanlar şu katalog edip bermeler klenda belle. Tak, ne bulay ýa-da balkona bolmaly ýan perillar ferk naşyň owadan jadygna. Olam ne veranda üçin ýa daş gap üçin ne owadan dizayn, şu dizayny goýjun islerin ýaman owadan bolmaly. Bu da ýa-da üýt goşup bolmaly ýan barata. Ýa-da sakladyňmy? Näme bolýar sana şu ýöre uklap otyrsun, näme bolýar? Ay başyk bilemok şunlar bir stres men näme? Stresde bolsaň wara menden sana maslahat. Şu kelläňdäki bar derdiňi aladan işden öýe bar ýa. Bar aladaň problemalaryň gapyny daşyny goýup bar. Başyk men haçan sen ayarım patete saklaýyn. Potduş, kardeş, men wara öz çatyrmyň kollektiwinden soradym. Bagyt diýmek näme dip, indi siziň pikiriňizi biljek. Bagyt diýmek näme Potduş? Öňe çaltaýt. Bagyt diýmek. Baktı olma. Bagyt diýmek bagyt galaýmy? Şeýlemi? Indi Muratcan, aýtda bagyt diýmek näme bir sözde çaltaýt. Bagyt diýmek saglyk diýmek, ýaşaýyş uzak ömür. Benim şeyle. Murat'ın Sağlık demek de. Canın sağ olup baktı. Sağa çıklan sağ diyarlığı, sağlığı. Vay. Yakın adamla yanında olup, Awa. bahtiyar, parahat yurtta yaşayan adam bahtlar. Aman gül.
Bagt näme? Bak demeklik can tanımak. Baktın olsa eyvay. Canın sağ olsa yine bakt sol. Canın sağ olmasa baktlı bolmaya. Canın sağ olmalı. Esası can sağlık ağrında näme var? Ağrıdırlık var. Ağrıdırlık olsa can sağlık bolya soyar dedim bakt bolya. Ay sağ ol. Taňa ýakany bärde halipalamma. Aşıraga. Bagt näme siziň üçin? Bir sözü. Ya nemeye de kayıt olur. Kirlendiň. Bagt wagt mı? Bagt diýen. Men şunu kursa her kim ne diye düşünüyor var. O düğün günü TikTok'a sen koydun ben ne diyorsun da bazı bir yerde gördüm mü tamam. Oh. Vakt demek var vakt ne? O bir tel Bagt diýen, bagt. Vakt demek var vakt demek maskara. Esas sol sağlık bilen şu maskaran bilen ağda ve oturdum. Çağız bilen var. En ulu vakt döwlet. Yu harakat ýokdy. Onun ýakly öýümlerinde bir maskadan çağız bilen ağda bilen oturdum gulşatsa en ulu vakt sol. Sağ ol halipa, sağ ol. Neçe? Bak demek min için var ha. Enenden 12 tinan avat doğmalı son ödüm var. Sağ ol halipalar, sağ ol. Üniversitede Atas. ateş. Bak Doğum bayramı. Sağ ol. Ateş bagt demek näme? Derisi yaşamak. Vay, Türküş. Qoğumdoz. Qoğdal. Näme olly? 100 manatymy açyrdım. Ay dost. Pul içinde ağırlarlarım ho. Ne? Ha? 100 manat. Dostun arasında da pulun gurrun bolar mı? Dostun ýalerde gerek. Ho, ünlü näme bollo? Ayağın 200 manatymy açyrmadyk golum 200 manatym boljakdy da. Sen ayağını, men ayağım şunu ýal gowatdyr iş ýok. Bolmasa wara şoňa pul ýetişdiriplemok men hiç. Birinji 100 manat sorady menden. O ne yaptı? İkinci 200 manat sorady. Dün 400 manat sorady. Bugün 700 manat sorady. Men hiç indi ağam çylana o kelýän sanam. Koyunan aydın dost. 10 çöpüle näme ya ayağın? Ay men ne bileyim men pul berem ama. Tak etmeli işine gördüm. Indi sen bizden neçerek aylık hantama? Ay 10 manat bolarlar. 10 manat? Ne samsyk mol sen? Ağam şunu ýokmasam bolmaly. Yap ya. Aç ya. Türküş? Ay ul. Özüň baby. Tawa gowýa. Gowdak däl o. 2 ýyl menden menden 10 manat kardalyk getirjekinde habaram etmediňler. O ataňda miras öý gatdyr, baýlyk gatdyr. Dogrymy? O dogry. Şu atamdan alan daşa var şu seksel var ataşıp koydurup. Mun ýazak terasajyk urnaýyn. Awtonlar howada diýenler. O berde bergin allyň ne habar hatyr ýok. Sen menden başga öňki ýaşa gaýdan ýerde madin çagada da bergin bar eken ne bereň o? O men berjek o ýürüýti gaçyp görün o men olardan o. Häzir wara oy bersem tirkişim baýa ütkäp direzati gurrumesere gowdy ýa. Gaňşy? Oh. Armada? Var ol gel. Maňa lampa gerekdi. Lampa? Bular näme? Ene şular Scott lampa, Wellmax'ın gowy näse gerek? 2 sany gerek. Ana 2 tane alın şu. Bally sağ ol. Uy gaňşy. Oh. Sen arada sygyryň yaranok, meňim sygyrym yaranok şunda näme berdiň eşonny? Duz verdim. Duz berdiň ha? Bolan sağ ol. Bolýar. Hassateler. Bar on şeydi. Goýuk. Gaňşy. Näme? O ne arada sygyrym yaramadyk wagt duz berdim diýe. O duz verdim de. Menem dün duz berdim ölle sygyrym. Men kim şondan öyle de. Şu zatlar da gara erkek etmezmi goy? Ha? İliň erkek edýär. Bizde men edýän şu zatlary. Ece. Näme? Magazine dayna. İşiň ýok bar, toklara seret. Ece, magazine gidayna. Ýok diýdime? Ýok giden ok. Ha iliň çagasam şeýlemi kägy? Diňe magazin, diňe pul şulan agdyna. Vah, bu meni goýjak gällä, ýene gelýär da. Ece, pul gerek däl, gidayna magazine. Näme mut berýärlermi? Vah, bu çağadan ýanymda men ýene alyp gelýär da ýazdyranlaryna görseň şu.
Ece yazdıramok. Arçalığın bəssən qapanlaryan bir kola muğut berýärler. Wahay öňräkden aýtmalla kellem olsun bir giden gapak zıntırın men. Inni ýygnaryn men. Al. Oğlum. Geldin mi? O Seret sana soda getirdim roydu. Ya iş dövdüler bulan soda su. Hı. Ava. Valla beni ıys versti. Daje diye. Kirledin eşin oyu vurdum. Kakası, yöne eşikler yok, pasoda yok. Men yağdadım ha. Benim bir daşarı çıkıp daşarıyla orası mele aylanasın mele. Men sana durmuşa çıkan ima sen niye çek gidip görüm Şöyle mi? Oo. Bolun sen de rutay. Ne olur ki diye. Canı iyi yemin ire. Vurduk mu?